Pökçü Hocalyk Jemgyýeti diýilende ýurdumyzda meşhur gazyly içkiler gözüňe gelýär. Bu hojalyk jemgyýeti özüniň 11 sany önürýän suw önümleri bilen halkymyza häzirki güne çenli hyzmat edip gelýär. Salam, men Pökçü Hojalyk Jemgyýetiniň 3-njilik boýunça hunärmeni Piri we Oğulfuray. Bizim Pökçü Hojalyk Jemgyýetimiz 2003-nji ýylda öz işine başlady we şondan bäri halkymyza ondan başga da daşary ýurtlara hyzmat edip gelýär. Ýagny bizim 11-den gowrak brend suwlarymyz bar. Olardan Bolt, Bulvar, Real Mojito, Real Cola, Nedli, Nedli nar suwlarymyz, şeýlede çağılar üçin miwe suwlarymyz, energetik suwlarymyz, ýüpekçi miwe suwlarymyz halk içinde şeýlede daşary ýurtlara eksport edilýär. Esasy SNG ýurtlaryna, ýani Rossiýa döwletiniň bir näçe şäherlerine, Gazagystan, Kyrgyzstan, Özbegistan döwletlerine, şeýlede Afrika döwletlerine çelli eksport edilýär. Şeýlede önümlerimiziň çyýmalaryny, demir gapyrçyklaryny daşary ýurtlardan, Ýewropa döwletlerden import edýär. Şuňam Türkmenistanyň Fenagatçylar we Telekeçiler Birleşmesiniň döremeğiniň 18 ýyllyk münasibetli sergisine gatnaşýar. Diňe bir Türkmenistanyň içindäki çäklerine, sergilere däl, eýtem daşary ýurtdaky sergilere de gatnaşýar we biziň önümlerimiz daşary ýurtlardaky sergilerde bäsleşiklere gatnaşýarlar we baýrakly ornlara münasip bolýarlar. Olardan esasy Bolt önümimiz Rossiýa döwletine medal gazandy.